Salam, biz sizi e-bilim platformasyna hoş gördük. E-bilim platformasynyň sizi hödürleýän öwredici videolarynyň biri hem bugalteriýa degişli bolan bir S programmasydyr. Bu programmanyň kömegi bilen siz alyjy bilen satyjynyň arasyndaky ähli gatnaşyklary bugalteriýa taýdan resmileşdirmegi, ýagny gelýän we gitýän harytlary hasaba salmak, olara baha goýmak we hasapdan çykarmak, ammardaky harytlaryň hasabyny ýöretmek, salgyt gullugy bilen iş çalışmagy we programmanyň beýleki inçe tilsimlerini öwrenersiňiz. Ondan başgada bugalteriýada köp duş gelýän sorawlar. Ýagny bir S programmada bahany nädip girizmeli? Ya bolmasa dogowory, ýagny ylalaşygy nädip baglanşmaly? Bolmasa-da berýän nädip ýapmaly we onu nädip resmileşdirmeli ýaly sorawlaryň jogaplaryny siz biziň indiki videolarymyzdan görüp bilersiňiz. Bir S programmasyny biz size bir näçe kurslaryň dowamyna öwrederiz. Onda näme? Gelin birinji kursumyzyň ilkinji sapagyna başlaýyn.